Dalam täze oku yılı. Dalam täze oku yılı. Altın güzüm bolup geldim. Sen yine de ak mektebe. Oğlan güzüm alıp geldim. Toyhanani yada salyar. Mekteplerin hemmecesi. İnhabun coşup göğün. Şaslı çıklar canın sesi. Ellerinde kızıl elvan. Deste deste gülleri var. Vatanı vasf edip bilyen. Şirin saylak dilleri var. Çağcıklan şahat sesleri, yazılmadık acap aydım. Bu bahtiyar cevur için vatanıma sağ olaydım. Mektebim, ey mektebim cana can, sana bolun söýügimken, sen misli enem deyin, baktın bana mehriban. Şatlykly wagtymda sen, şöhratly bagtymda sen, adam zadyň geljegi, ilm daragtymda sen. Kitap berdiň goluma, aýdym berdiň dilime, ýene öňe gitmäge, ýaty taçdym ýoluma. Bar ýaryn öňe mektep, ýol açdyň maňa mektep, bütün geljegim üçin minnetdar sana mektep.